RIA Novosti neşrinin habarına göre bütün Dünya Sağlık Kurulmasının Türkmenistan'daki vekilhanasının yol başçısı Paulina Karvowska yurttaki koronavirus karantin merkezlerine barıp gördü ve Türkmen hakimiyetlerinin koronavirusa karşı görýän çärelerine baha verdi. Onun sözlerine göre Aşgabat täze virus barada çıkan ilkinci habarlardan soň onun yurdun çägine aralaşmagynyň öňüni almak üçin iň ýokary derejede kararlar kabul etdi we Türkmenistanyň hökümeti hemde Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrligi bu çäreleri uly jogapkärçilik bilen ýerine ýetirýär. Habarda aýdylmagyna görä bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Aşgabatdaky edarasynyň ýol başçysy yurdun Türkmenabad hemde Türkmenmaş şäherlerine ýerleşýän koronavirus karantin merkezlerine barıp gördü. Saparyň dowamyny biz COVID-19 ýurda aralaşmagynyň öňüni almak boýunça Türkmen tarapynyň görýän çäreleri bilen tanyş bolduk. Türkmenabad şäherindäki karantin merkeziniň işgärleri, ýol başçylary we karantindäki adamlar bilen duşuşmak mümkinçiligimiz boldy. Bu merkezler kesel bilen näsaglan adamlary çalyp bejermekde we olary izolirlemekde möhüm rol oýnap biler. Bu şeýlelik bilen onuň ýaýramagyny çäklendirir diýip Karvowska ýekşin bugün RIA Novosti habar agentligine gurrun beripdir. Şeýle ol COVID-19 bilen bagly ýurtdaky ýagdaýlar boýunça özleriniň Türkmenistanyň saglyk goraýyş edaralaryna bil baglaýanlyklaryny aýdypdyr. Azatlyk radiosu bu saparyň netijeleri boýunça bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Aşgabatdaky edarasynyň kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurtda koronavirus hasasynyň hasaby alynmagyny aýdýar.